Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 20-nji sentýabryna sanyna Türkmenistanyň prezidenti dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň ýerini tutjak edaranyň ýokdugyny aýtdy. Taryhy pursat Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Merkezi Aziýanyň prezidentleriniň ilkinji duşugy, Palestina we Türkmenistanyň daşary işler ministrleri hyzmatlaşan ýol kartasyna gol çekler. Aziya Futbol Konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasy ahal yeňiş bilen başlady ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň ýerini tutjak edaranyň ýokdugyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz New York şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisine çykyş edip, dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň ýerini tutjak edaranyň ýokdugyny aýtdy. Bu barada Türkmen döwlet habarlar gullugy habar berdi. Häzirki zaman dünýäsinde Birleşen Milletler Guramasynyň orny barada çekişmeler, onu özgörtmek boýunça teklipler netijesinde bu guramanyň ýerini tutjak edaranyň ýokdugy üýtgüsiz we äşkar bolup galýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlygynyň aýdyşy ýaly esaslandyrylan gününden bäri geçen 10 ýyllyklaryň dowamly bolşy ýaly Birleşen Milletler Guramasy häzirki döwürde hem parahatçylyk saklamak we ählimi muhimde hem taraplaryň howpsuzlygy, halkara gatnaşyklarynyň häzirki guruluşynyň durnuklygyny öpçün etmek üçin jogapkar bolan ýeke köp taraply we kanuny gurama bolup çyksaýdy. Munyň özi Türkmenistanyň düýpli garaýşydyr diýip arka dagly serdarymyz Aýratyn ünsi çekdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly şoňa görä bolup geçýän wakalary hem de meýilleri oýlanşykly, dünýä siýasatyna ynamsyzlyk we gatma-garşylykly dartlygyny ýeňip geçmek, ılalaşyk hem de behlitleri özara hasap almak boýunça geljegi anyklamaga çalışmak üçin bütün dünýä guramasynyň mümkinçiligini, siýasat diplomatiýa guralny, awraýyny ýetigiderli we dolu peýdalanmalarys. Muny diňe Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygyny açaçan we dogurçylyk gatnaşyklardan aşyryp bolar. Şeýle gatnaşyklary gazanmagyň ýöneköý bolmajakdygy äşkärdir. Şeýle de bolsa ol zerur bolup durýar diýip Türkmenistanyň prezidenti nykdy. Taryhy pursat Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Merkezi Aziýanyň prezidentleriniň ilkinji duşugy, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň çäklerine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary döwlet başlyklarynyň ilkinji samiti geçirildi. Oňa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Şeýle samiti Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Qırgız Respublikasynyň prezidenti Sadar Japarow, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew hem de Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman gatnaşdy. İlkinji ýerde geçirilýän bu duşuň gün tertibine Merkezi Aziýa sebitiniň mundan beýlekde gülläp ösmegi, ykdysadyýet, energetika we howpsuzlyk uğurlaryna sebäş goşmak bir hyzmatdaşlygyny ösdürmekden ibaret. Duşuň barşyna strategik hyzmatdaşlygy ösdürmek, siýasat dialogy berkitmek, sowda ykdysady, maýy goýma, insanperwer hyzmatdaşlyk gatnaşyklary, şeýle hem Ýewraziýada parahatçylyk we durnuklygy saklamak meseleleri boýunça pikir aşyldy. Şeýle hem ykdysady hyzmatdaşlyga ünserilip, Amerikanyň kompaniýalarynyň gazaly bolýan peýdaly baýlyklary, energiýanyň gaýtadan dikelilýän çeşmeleri, gaýtadan işlenýän senagat we beýleki uğurlardaky taslamalary gatnaşmak mümkinçilikleri aýrant maksatlaşyldy. Mundan başga da duşukda howpsuzlyk, kiber howpsuzlyk we beýleki wehimlere garşy görüş alyp barmak boýunça pikir aşyldy. Duşukda çykyş eden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti iş öýlük meýdançasyny döredýänliklerini bellep, hususy podium wekilleriniň ýurtlaryň arasyndaky ösüje goşun goşmagyny göz öňüne tutýanlyklaryny belledi. Şeýle hem Biden Usaýdyň oktyabr aýyna Merkezi Aziýada ministrler maslahatyny geçirmegi meýilleşdirýändigini bellep, şonu durnukly ykdysady ösüş üçin anyk uğurlaryň aýrant maslahatlaşyljakdygyny ma'lum etdi. Sebäş goşmak bir köp taraplaryň hyzmatdaşlyk mexanizmi 2015-nji ýylda döredildi we ykdysadyýet, ekologiýa we howpsuzlyk uğurlaryna sebit hyzmatdaşlygyny ösdürmekden ibaretdir. Palestina we Türkmenistanyň daşary işler ministrleri hyzmatdaşlygyň ýol kartasyna gol çekler. Palestina döwletiniň daşary işler we daşary ýurtlarda ýaşaýan palestinalylaryň işleri boýunça ministri Riyad Al-Maliki bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilelikdäki hyzmatdaşlygyň ýol kartasyna gol çekler. Bu barada Palestinanyň Wafa News habarlar gullugy Palestinanyň daşary işler ministrligine sallanıp habar berýär. Ýol kartasyna gol çekişmek Palestina bilen Türkmenistanyň arasynda iki taraplaryň gatnaşyklary puktlandyrmak boýunça alınıp barýan
edilýän tagallalaryň çägini New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň çägini geçirilen Daşary işler ministriniň duşugyny bolup geçdi. Palestinanyň Daşary işler ministrliginiň beýanyna ýol kartasynyň öz aralaryna baglaşylan şertnamalaryň we Palestina dowleti bilen Türkmenistanyň arasynda minister Riyad al-Maliki'nin awgustanyň ahyrynda Aşgabatda eden sapary wagtyny gol çekilen iki taraplaryň ähtnamalaryň ýerine ýetirilmek bilen baglanşykdylar. Şeýlekim resminama iki ýurdun hususy we dowlet pudoklarynyň arasynda dürli uğurlarda şol sanly syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we meden insan-perwer uğurlarda bilelikdäki tassamalary we maksatnamalary durmuşa geçirmek üçin anyk edimleri öz için alýar. Gol çekişlik dawrasynyň ahyrynda minister ýol kartasyna gol çekilmeginiň öňe sirasynda edilen bilelikdäki işe ýokary baha berdiler. Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň Çempionlar Ligasy ahir ýeňişlen başlady. Paytahtymyzda Aşgabatyň ady bir Aşgabat stadionuny Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň Çempionlar Ligasynyň A toparçysynyň çeýeklaryna ýurdumyzyň ahal topary bilen Saudy Arabistanyň Al-Fayha futbol toparlary duşdy. Türkmenistanyň çempionatynyň geçen mowsumynda birinji ýer eýlen ahal topary Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň Çempionlar Ligasyny hem şowlu başlady. Türkmen futbolçylary öz meýdançasynda Saudy Arabistanyň Al-Fayha toparyny kabul edip 1-0 hasabyna ýeňmek başardy. Ahal toparynyň ýekete golny toparyň tejribeli futbolçysy Elman Tagayev geçirdi. Onun duşun 51-nji minutunda geçiren odan goly belki Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň Çempionlar Ligasynyň iň odan gollarynyň biri bolar. Şeýlelikde Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň Çempionlar Ligasynyň A toparçysynyň ilkinji duşuklary geçirildi. Bu toparçanyň beýleki duşugyny Özbegistanyň Paxtakor topary Birleşen Arap Emirlikläriniň Al-Ayn toparyny kabul etdi. Bu duşukda Birleşen Arap Emirlikläriniň topary 3-0 hasabyna ýeňmek başardy. Ine mehriban müştaklary atawatan seviyede saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, atawatan.com saýtymyzda izarlamak ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň ilki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.